Etmäwer gaşyňy. Ter ýaly gözläp kän oturma, telefona wagtyňy ýitirme, haltany kepden dolduryp baryp eliňe ýetirme. Çaý gaýnat diýseler ody söndürme, kep gözläp gelene syryň bildirme, dostlary şat et-de duşman güldürme, gelen öýüň gelni bolawer gelin. Bismillahirrahmanirrahim. Aşyň aşyň aşyňa döwlet gelsin başyňa aşyň iýen derlesin donuň geýen parlasyn uly gelin serpe gaçsyn kiçi gelin mahmal bişsin howpdan hatardan maşyndan motordan Alla janyny agyp bersin näme berse mugt bersin ot belasyndan suw belasyndan ýalan töhmetden içi gara goňşudan kep gezdirýän eltiden hakyl ýetmez gudadan ýagşyň ýüzi bärik ýamanyň ýüzi aňryk toýdan toýa geleýli toý baýragyny alaýly eý ýaradan biri bar Äşe patmaň bagtyn bergin, Süleýmanyň tagtyn bergin, Daş ýollar ýakyn bolsun, Ýüklän ýüküň hoz bolsun, Öldüreniň maň bolsun, Günde-günüň toý bolsun, Haldan habar sorawer, Uruçgaldan gorawer. Bendap bersin geline, Ber ogluňy eline, Penjeleýän aýydan, Kawlap tutýan gaýydan, Özüň gorajaň.